Gözel tebigatymyzyň täsinlikleri baý owudun künjeklerini gorap saklamakda diýarymyzyň günnäwir sebitinde ýerleşýän döwlet gorokhanalaryna da bellenip geçilmäge münasip netijeli işler amala asyrylýar. Eýilýän meýdany 34.600 hektara barabar bolan Repetek döwlet biýasfera gorokhanasy ýurdumyzda ilkinji dörediliň gorokhanalaryň biri bolup, fähralyk geňişliginiň aýratynlygy, öz bolşulygy hemde özüne çekijiligi bilen tapawutlanýar. Gorokhanaň işgärleriniň baş maksady hemde wezipesi garagymyň jümmüşindäki sähra gurşawyny öwrenmekden, ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamakdan ibaratdyr. Gorokhana günnäwir garagymyň merkezinde, Türkmenawa şäherinden 70 km günorta günbatarda ýerleşendir. Enseme ýyllaryň dowamyny alınıp barılan ilmi barlygyň netijesinde gorokhanaň çäklerini süýdemdirjileriň 29, guşlaň 202, süýrenjiliň 22, oňurgusyzyň 1340 görnüşiniň, şeýle-de ösümlikliň 32 maşgalasyna degişli 120 görnüşiniň duş gelýänligi anyklanyldy. Gorokhanada haýwanlaryň 22 görnüşi Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna, şolaň içinden 5-si halkara derejede Gyzyl kitaba girdilendir. Şol sanna gorokhanada ýurdumyzyň Gyzyl kitabyna girdilen guşlaryň 13 görnüşi hasaba alındy. Soňky ýyllarda gorokhanada alyp barylýan işleriň netijesinde ýetip ýok bolma howp awanýan guşlaryň adaty sıçançy, bürgüt, ýylançy, gargy, gajar, sähra gowany, togdory, gyzylbaş, hüwi, çöl serçesi ýal görnüşleriniň sanyny epes artdyrmak başardy. Gorokhanada esasan yerli ösümlikler agdyklyk edip olaryň aglabasy başga ýerde duş gelmeýän ösümliklerdir. Repetekde duş gelýän ösümlikleriň köpüsiniň dermanlyk häsiýetine eýdigi belärlikli ýagdaýdyr. Ilmi barlyklaryň netijesinde Repetek döwlet biýasfera gorokhanasynyň çäklerinde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik kitabyny beýan edilýän dermanlyk ösümlikleriň ençemesiniň ösýänligi anyklanyldy. Öz bolşly sähralyk tebigaty bolan bu gorokhana ýylyň islenlik pasyna da täsinlikleri, tebigatyň gözelliklerini baý bolup göreni haýrana goýýar. Repetek döwlet biýasfera gorokhanasynyň düzümine girýän ýeraji tebigat çäkli gorokhanasym özüniň täsinlikleri, owudan kesbi haýwanat dünýäsiniň baýlygy bilen, alaytyda bu ýerde duş gelýän guşlaryň köp türlüligi bilen tapawutlanýar. Çäkli gorokhana 30.000 hektara barabar bolup, belli bir bölegini dürli gögrümdäki akar suwly akabadan ikisi eýilýär. Iýmitlik ýokymynyň kän bolmagy çäkli gorokhanada guşlaryň oňoýly şertlerde köpelmegine uly mümkinçilikleri döredýär. Alaytyda bu ýerde hemişelik mesgen tutan guşlardan kisi we uly garajagada, ýaşylbasa, almabaş ördegi, batgalyk gulututyny, bürgüdi, togdora, ýurdumyzyň çäklerinden uçup geçýän suw guşlaryndan bolan buýra hemde gyzgylt gotony, guwa durna şeýle-de galaryň we ördekleriň dürli görnüşlerini gabat gelmek bolýar. Yeri gelende ýeraji çäkli gorokhanasyna degişli akar suwly köllerde balyklaryň olmaýar görnüşiniň duş gelýändigini, balyklaryň tebigy ýollar bilen köpelmegli ören uly amatlyklaryň bardygyny aýtmak gerek. Şunu ýeraji kölünde suw ösümlikleriniň hem ençeme görnüşleri bar. Türkmenistanyň Özbegistan we Gazagystan respublikalary bilen bilelikde hödürlän aram guşaklykdaky Turan çölleri köp taraplayan hödürnamalary. Şol urwatyň özünde ýurdumyzyň bereketli garagym, Gaplanyr döwlet tebigi gorokhanalarını, Repetek döwlet biýasfera gorokhanasyny we onuň ýeraji çäkli gorokhanasyny UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girizmek hakynda çözgüdüň bir agzdan kabul edilmegi, ýurdumyzyň medeni hyzmatdaşlygynyň gerimini giňeldip, ata watanymyzyň halkara awraýyny ýene bir gedek beýgeldi. Repetek döwlet biýasfera tebigi gorokhanasynyň hünärmenleri diýarymyzyň ekologik awadançylygy ugrunda ýygyderli alady diýen Arkadagy Gahrman serdarymyza, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.